Aşgabatda hassahanalar karantina yapılýar, käbir döwlet edaralary işgär sanyny azaldyar, hususy kärhanalar uzakdan işlemek tertibine geçýär. Covid-19 keseli resmi taýdan hasaba alınmadyk bu ýurtda koronavirus alamatlary bilen ýüze çykan agyr pneumoniyanyň möwjalmagy dowam edýär, ölüm hadisalary ýüze çykýar. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä, paýtagtda karantin üçin ýapylan saglyk edaralarynyň arasynda Maktambuly we Andalyp köçeleriniň çatyrygynda ýerleşýän öňkü demir ýol poliklinikasynyň işgärleri 5-nji ýyldan başlap 10 gün hassahanyň işlemejegini aýdýarlar. Aşgabatdaky käbir döwlet edaralary karantin çäresi hökmünde öz işgärlerini wagtlaýyn azaldýarlar. Aşgabatda bir näçe guramada işçileriň 50% karantin çäresi hökmünde 10 günlük öz hasabyna işden goýberilýär. Olaryň 10 günden soň çalşyrylmagy gözüňde tutulýar. Mysal üçin bu Büzmeýindäki döwlet elektrik stansiýasynyň işgärlerine degişli diýip Aşgabatdaky habarçymyz 3-nji ýylda aýtdy. Başga bir habarçymyzyň sözlerine görä, käbir kommersiýa kärhanalary indik hepdeniň başyndan uzakdan işlemek tertibine geçýärler. Bir näçe täjirçilik kärhanasy duşanbe günden uzakdan işlemek tertibine geçýärler. Bu häzir olaryň ýol başçylarynyň inisiatiwasy. Guruluşyk sowda we hyzmat urundan işleýän adamdan 4 sany şeýle kärhanany bilýärin diýip 3-nji ýylda Aşgabatdaky habarçymyz kararyň kärhanalaryň ýol başçylarynyň başlangyjy bilen kabul edilendigini aýdýar. Ol agdalan kärhanalaryň ikisiniň daşary ýurt kompaniýalarynyň wekilhanalary bolup, galanlaryň yerli we bilelikdäki kärhanalardygyny aýtdy. Türkmenistanda Covid-19 keseliniň simptomlary bilen geçýän giti pneumoniyanyň ýaýramagy dowam edýär. Azatlyk radiosu bilen adynyň agdalmazlyk şerti bilen gürrüňdeş bolan saglygy saklaýyş ulgamyndaky çeşmeler we lukmanlar munyň koronavirusdygyny aýdýarlar. 3-nji ýylda paýtagtdaky keselhanalaryň biriniň lukmany koronavirus näsaglaryny häzir pneumoniyany bejermek üçin ulanylýan usulda bejerýändiklerini gürrüň berdi. Türkmenistanyň resmileri ýurtda Covid-19 keseliniň ýokdugyny eglan etmek bilen bilelikde koronavirusyň alamatlary bolan ýiti pneumoniyanyň bardygyny hem agzamýarlar we virusyň ýaýramagynyň öňüni almak boýunça alyp barýan öz çärelerini hem kommentirlemýärler. Ýurtda keselçilik derejesini görkezýän umumy statistika çap edilmeýär. Bu aralykda Azatlyň Aşgabatdaky habarçylary paýtagtda ýat ýerleriniň köpelenligini habar berdiler. Käbir hadisalarda merhumlaryň jesetleri jaýlamak üçin ýakynlaryna gaba salynıp berilýär we açylmagy gadan edilýär. 10 gün töweregimden öň ýogulan adamyň jesedi selofan bilen örtülen görnüşde köşedäki garyndaşlaryna berildi we onu açmagy, ýuwmagy ruhsat bermediler diýip Azatlyň habarçysy özüne ma'lum bolan wakalaryň biri barada gürrüň berdi. Türkmenistan häzirki wagtda bütün dünýä saglyk guramasynyň Covid-19 boýunça missiýasynyň saparyna garaşýar we taýýarlyklara uly üns berýär. Covid-19 boýunça halkary bilermenleriniň Türkmenistana köpden bäri garaşylýan bu sapary ýurtdaky hakyky ýagdaýy aýdyňlaşdyryp biler diýilip garaşylýar. Saparyň anyk seneti resmi taýdan ma'lum edilmedi. Azatlyň çeşmeleri hususan da Libap vilayetinde bütün dünýä saglyk guramasynyň bilermenlerine 6-njy ýylda garaşýandyklaryny aýdýarlar. Covid-19 keseli boýunça halkary bilermenleriniň Türkmenistana saparynyň ýakynlaşmagy bilen ýurtda öňüni alyş çäreleri we dezinfeksiýa işleri aktivleşýär. Lukmanlaryň öz sözlerine görä netijeliligi subut edilmedik. Rimantadin dermany her adam başyna ujypsa sanda guramaçylykly tertipde ilata paýlanmagy dowam edýär. Lukman muny içip bilersiňiz, içmänem bilersiňiz hiç hili täsir etmez diýip habarçymyz derman paýlayan Lukmany salgylan 3-nji ýylda habar berdi. Şunlar Türkmenistanda jemgyýetçilik ýerlerinde dezinfeksiýa işleri hem güýçlendirildi. Häzirki zaman antiseptikler peýda boldy. Şol bir wagtda üzerlik tütetmek işi besedildi. Olar tütetmegi besetdiler ýa-da tas taşladylar. Bazarlarda da öň demalar ýaly däldi diýip Aşgabatdaky habarçymyz 3-nji ýylda aýtdy. Onuň sözlerine görä mundan öň üzerligiň giňden tütetilmegi sebäpli ýangyn detektorlary, signalizasiýa we awtomatik ýangyn söndüriji enjamlary köplenç öz-özünden işläp başlaýardy we netijede edaralarda dokumentler, goşlar we enjamlar zaýlanýardy. Üzerligi ýakyp tüsse çykarmak däbi ýurtda uzak wagt bäri bar ýöne prezident Gurbanguly Berdimuhamedowyň mart aýynda tüsseniň Covid-19-a garşy peýdasy barada beren maslahatyndan soň tutuş ýurtda döwlet idaralarynda, saglyk we bilim idaralarynda, bazarlarda hem beýleki jemgyýetçilik ýerlerinde üzerlik bilen tütedilip başlanypdy.